çalışmalarının düşün bilen etkileyişi. Склонение личных местоимений. Baş düşün, men, ya. İyilik düşün, menim, moy, maya. Yöneliş düşün, maňa, mine. Yeňiş düşün, meni, meňe. Wagtlaryň düşün, mende, u meňe. Çykyş düşün, menden, at meňe. Baş düşün, sen, ty. Eýelik düşün, senin, tvoj, tvoya. Yöneliş düşün, saňa, tebe. Yeňiş düşün, seni, tebe. Wagtlaryň düşün, sende, tebe. Çykyş düşün, senden, at tebe. Baş düşün, ol, on, ana, ona. Eýelik düşün, onuň, ibo, ýo. Yöneliş düşün, oňa, ýemu, ýey. Yeňiş düşün, ony, ýego, ýo. Wagtlaryň düşün, onda, unibo, unio. Çykyş düşün, ondan, atnivo, atnio. Baş düşün, biz, my. Eýelik düşün, bizim, naş, naşa. Yöneliş düşün, bize, nam, knam. Yeňiş düşün, bizi, nas. Wagtlaryň düşün, bizde, nas. Çykyş düşün, bizden, atnas. Baş düşün, siz, we. Eýelik düşün, sizin, waş, waşa. Yöneliş düşün, size, vam, vam. Yeňiş düşün, sizi, was. Wagtlaryň düşün, sizde, was. Çykyş düşün, sizden, atwas. Baş düşün, olar, ani. Eýelik düşün, olaryň, ih. Yöneliş düşün, olara, im, knim. Yeňiş düşün, olary, ih. Wagtlaryň düşün, olarda, unih. Çykyş düşün, olardan, atnih. Egerde video göňüňize ýaran bolsa like basmagy unutmaň.